Günlerimiz, ömürlerimiz ötüýünçe merjen dänesi de düzülmeler, söýgüde duýgular bolmaly iýinçe, çala galpyl etseň üzülmeler. Assalamu alaykum, ýahwany illeşdir. Çekmejekde biziň bugünkü temamyz söýgü barada, Alipalar hoş geldiňiz. Hoş Hoş gördük, hoş gördük. gördük. Gowy tema bilen geldik bugün. Söýgü bir adamlardan bu batlardan diýildi. Sowaryş başaýlyndy. Ýa-da çağırdy bol. Söýgü diýip näme düşünýär Alipalar? Soňra başlaýly. Akşali sen bu temalarda has tecrübeler sen başlasan. Ha tezrerak diýenden ýalňyş düşünmesin ýöne men şu tema söýgü diýenden göni hakyky söýgüni güleşip boljak ýaşda mukakdy boldum. Ýöne 4 erkek bolup söýgüni güleşende nähilek näme çykar bilemem. Ýöne söýgüni gowy tariflanam öňüm erkek şahyrlarymyz okan näme görünne ýöne edil söýgü diýenden näme düşünýän ýetemeň şu wagt onu tariflap biljek sözüm ýok mukadiýa. Yo tarifler oturma, söýgü näme diýmek meselem, söýgü diýende näme düşünýär? Onu aýtdy. Men söýgü diýseler birinji kelleme gyýdy gelýär, taraşa normal zat mykana. Bolmaz, şom sizde de şeýlemi? O wagtlar ýaşa bagly mukadiýanna. Indi näçe ýaşda gyýdy gelmeli kelläňe, onuň beýleki ýaşlarda nämeler gelmeli söýgü diýse meselem. Son nemesi var, onu açtım, o şimdi. Beni de yapılıyor söylüyor. Gönü gyýdy gelmeli. Onu Ya. geçdiýämi? Ýok, oý sana beýlik girmesene, söýgü her türlü söýgü bar. Kesime käriňe söýgü, onuň garşyjynsa söýgü, onuň diýeri tebigaty söýgü, şeýldämi? Ha, o Mesela- ýana näme diýýärdi? Söýgü diýen nämäniň, şo sözüň nämen gözeňe getirýär diýen soraw. Ataş halypamyz şu wagt şo gyýdy gözeňe getirýän ýaşda kenime taýtşyn. Her zadyň öz wagty bar da. Ama şöyle pasen men yan sözümü hem şimdi attıydın. Ol mätäjin boşlukny da etdiýär, onu şimdi gyýdylar ýertýüşme diýär, onu açdy. Başladı da. Has irrak unkady pikir edýärdim da onu adamdan adama arada awaz ütgen bolup biler. Indi men özüm aradaýsam ataş şu wagt söýgü diýse haýsy döwürdeligini aýtdy. Men mysal üçin ömrümiň halkyma bolan söýgü gözeňe gelýän wagtyna. Watana bolan söýgüni iň gowy tariflan kim? Türkmen şahyrlaryndan. Ýadyňda düşýärmi? Eýtme da Söýdi dämi? Aa. Vatan üçin çıktım gayretçisine. Her canım çıkınca dönmenim beyler. Diktir serim düşmanasına. Sille yaksa kalmanım beyler diye. Neydi o kavma tutacak. Gella yedine. Böyle o karşı. Inni ýaňy zat akşaly paýtdy söýgü diýsen garşy jynsa bolan söýgü diýär da inni meselem günümizde bir 4-5 sanaýyn jynsa da olaň haýsy garşy bolýandy bize meselem. Haýsy bir-birine garşy bolýar bilmeli. Çoluyordum diye olsa şu karşı olacak mı da? Ebram nämen soraýna, men ýa halkym söýýän idim bolan ştaýda ataşyň söýgü düşünşi bilen men birazcık ütgeşikrak edýän. Men söýgümde hökman garşysyna bir zat almasamam ziýany ýok. Şol nämeli bolmaly, iki taraply bolmaly söýgü. Ýol iki taraply bolmasa ýöremeýär ala. Söýgü diýen iki taraply bolmaly. Onda men halkymyz men gowurmasam mysal üçin men olar gowuran bolsam menkine. Meselem aýtsaň garşy jynsa söýseň şolam sen söýmeli ýa-da meselem bir nahar söýseň şo sen doýurmaly ýa şo saňa lezzet bermeli la. Hökman garşylygyndan bir zat almaly sen şoň bolmasa söýgüni nädip nämetjäň dowam etdirip bolmaýar. Men şu ýerde goşulamak da şoňa. Men pikirimçe ışkyň iň gowusy platonik bolany sebäbi hemme zady beýniň aklyny janlandyrýanlar. Onuň şoňa görä diňe gowy tarap gidýär. Realny bolsa, oraya ýam
Garaşan jogabyň alyp bilen ok, hemişe garaşan reaksiýaň alyp bilen ok ýa-da top levelda canlanan nokta. Şaly bayağı kaydan söylüyorum. Az Mehmet'le bayıp geçer. Gerçekten platonik diýerler bolýar. Rasyonal bolmak bolýar. Daşyndan gowanmak, hawa tarif daşyndan gowanmak bolýar. Bu nemetdiň eden Musa Yusuf'un nemetimi tanışmay. Birem mara ýaňy diýdiňde, ýaňy ata şalypa diýdi, bir wagtda 4-5 adam söýüp bolýarmy diýip, men şo bir wagtda bir giden gelin gyý söýen bir şahyr tanaýan, türklerden Nazım Hikmet Rant diýip, belki bilýänsiňiz, şoň ömür beýanyny okudum bolan wara. Moskwaga diýä birini owerýa, Piter'e diýä birini owerýa, Türkiýede ikisini owerýa, Türmäçke o ýerde birini owerýa. Töp bilişiňe baglymy diýän mene şonu okap şoňa düşündüm. Adım şu an ýalňyş aýdan ýalyp gelip Nazım Hikmet Rak diýdiňmi? Ram näme? Nazım Hikmet Ran. Anna diýdiň näme? Aýna nasyna da edip durmaly ýoň sanna da edeli. Çekadi. Nazım Hikmet näçe kişi söýtdirýär? Mene wara belli wagtdan soň oýna diýäm hadi uğradym. Şu 10 mäşige çuğrandan kän da edip bilmedim. Yo asıl şol ýöne meselem birden köp adamy söýüp bilýän adam şo näçe güýçli bolsa şonça köp adamy şol wagtda söýüp bilmeliläm bir adam meselem. Yüreğindir var, yüreğin adam çok şeyinde bilýär. Inne halipalar aşk bilen söýgüň arasynda tapawut barmy? Aşk başga da diýerler söýgü, başga da diýerler buram aşk urýar adamy. Aşk başda uranma diýär goşdyga da mesel. Şo wara indi men şu temada şunu düşünýän, pikir edýän, aşka hemme düşýär-de bolsa da indi ýaňy diýdik 20-li ýaşlarda diýdik. Ýöne şo aşka düşüp gören her kim şonu dowam etdirilenok, şo aşkyny gowuşup bilenok. Merde adama meýekler edýän hadýan meselem durmuşda gat azmy hadýan. Ey men söýünim alyp bilmedim, aşyk bolan alyp bilmedim näre? Bolly alyp bilen okmy? Bolly sen myzdaldamal däl, tagam durmuşda hem alyp bilen ony. Şo meýekler bolup bilen ok. Göni aşyk bolan adny, gaýdyny ýa-da olany. Şolar ýalym hadýan şu atman gowy näme tip bildimmi bilemok. Yo ýöne ony näme da akşalypa nädip ýenk geçmeli soň ol. Azasy wada aşkyň. Aşkyň dermana wagt göni birinji vitam nemesi. Näçe wagt meselem? Ol şo neme deşiňe bagly. Söýgü vulkanyň şo ýüregiňdäki joşuna bagly da. Käbir adamlar gawram düzeldip biler diýäňmi? Gawr ýöne wara edil aşk nemesini düzeltýän bilemok, kon küýküýüne düzeltýär ýöne. Bolup, onda küýük temasyny birinji gawrda maşamal bolýarsa. Küýük temasynam gürleşer. Mene minni söýgü bilen aşkyň öz düşünşüm näl tapady balan aýdyn. Aşk bolanna hijem şol arduňa ýetip bilmeýän. Arduňa ýeten wagtyň eýem aşk şo taýda gutarýar. Ondan soň ýygyny söýgü alyp çykmaly. Gysgaça şo näl düşünýän meniň öýdüm. Aşk başlangyç söýgü dowam näňne ha? Hawa aşk diňe bir taraplaýyn. Hijem şol dileýän adyňa ýetip bilen ok. Ýetaýan ýagdaýynda aşk bolugy diýýär. Ay ýöne men sen bir kesgitlemäňe çüretjek nemeler misallarym bahany dowamyna podcast'ın Ýöne şol aşk başda uranyna uçmajak bolsaň diýär. Aslında şo aşk başda uranyna uçsaň şo ýaman ýerwede diýen eken wara. Şon aslında uçmajak bolmaly, başda uranyna uçsaň ol gaterwede diýär. Aýdyňa ýyly maskara diýär, ýylyň pikirken nemäňe däl bolsa, piňe däl bolsa uçsaň bolýar. Yo, indi şol ýa aşk başda uranyna uçsaň eýle screenshot'uň adyň çykyp berýär diýär da. O şo ýylyň pikiri Nomeryň adyň paýlaşýarlar diýär. O şo riskler almaly bolýar da, mert adam işte sen mertler şoňa durup bilýän bolsaň, başa uranmaty uçmaly ondan. Screenshotlar uçup başlaýan wagty durjak bolsaň uçdygyň näl onda. Şu aşk başda uranyna uçsaň screenshot bile bilýär bolýan diýär da.
Oradan suratı itik diye diyen karşında. Halipalar doğru itkotta ideale yaşlı halipalan doğruna doğru yan olsa kon barip men sen seviyen ne ka bu doğru olsa ilk diye sosyal birleşmen liya son right on liya o arada ne yapıyor. Şu döwür bara meň pikirimçe bizim döwrümizden näl bir bizim döwrümizden hem 50 ýyl öňürek gowy mukadyan iň aşyk bolmak üçin dünýäsi üçin täbi şu aşyk bolany görmek üçin ýa şo guýa suwa gelen çağa garaşmaly ýa-da plan ýerde görmeli. Näçe köp nemesi connection köp boldugy çabara şu ışık deper görýärm hadýan. Her mund her sekund habarlaşdyrdyň ışık deper görýän ýaly bir hilek. Ýöne köne döwrüň adamlary inni şu hemme zatda tejribeli nemede bizden has akyllyrak görýän sebäbi öňkü döwürde meselem garşy tarapy şu tanajak bolsalar bir gezek zelýonna gitdiler men maryň gurrunda zelýonna gidip şu öňünden bir 10 minut görme görüş biram surata düşýärler şonda tanaýarlar da göni ýa öňünden beýdip dostlaşyp gürleşip zat etip berenoklar gün 10 minutda maşgala urup gaýdýarlar da Doğru şöyle yaptım öyle diyecek kolaladım ben soyesen sonra yani esas sonra şu var mesela diye yaşlı oraya yazacak falan idea günlüğe söyleyen piyasan diye ben alıp diye benimle görüşmeye deyip bir dost yok mu? Karayalarda ay benden kork ne yapar eder beyder. Şonu ýaly bolup bilýär. Näçin şoňara men soň ýazarna diýip ilk dosek menne ýazýan onu soň gullukda şoň ýaly. Dowam ediberýärem kä halatda. Durmuşda bu nemeden ok. Gönümel temany itkedip bolanok kä. Wala o sosial media bolan üçin şo ýöne öň meselem universitede baran wagtyň käwür nemeler professorlar aýdýardy. Universitet hem diplom berýär hem söýgü berýär diýip, ýani ýoldaş berýär diýip sebäbi şon networkman töwrüňden çykýar da zatlar. Ýöne ýäminni bu meseleň içine Instagram, sosial ulgamlar girip uradygyça ýani soň gullukda şöwrülük diýär. Soň klatda şöwrülük diýär. Ýa-da business partner bolup biler, garaz neme kä halatlarda garaşylan nemäni beren rezultaty beren ok garaz. O şu atdan kelen bir gowy sora geldi. Siz söýgüňiz üçin ýa-da aşyk üçin näme pida etip bilýäňiz? Näme söýýäniň öyle ömrüň pida etýän başga näme olsa. Näme pida edýän öýlenseň? Ömrüň pida etýän diýen ömrüň bile geçirýän da näme? Ondan daýma. ömrüni kim sen pida etdiň o pida etdi meselem İki terin bir ömrüň pida etýän da. Ya pida edýän ýöne özüne täze bir ömür alýan, täze o ýoly goýup täze ýoldan öýreňler. yo meselem diye Türk alsaň sen pida etdiň diýendiňe meselem da onun milleti orada ýetgen bolmaly kimin pida etdiňine Ben eşten Türk alınan o Türk durumsa çıkıyor diyorsun. Ben işte Ay mena şoňa bar geçen ýyla çella ýalan gurrun şo diýdim ýöne. Türk durumsa çykan oğlan klatdaşlarym boldy da. Awa bolup biler. Ama şalypa sen näme pikir edýän? Sen näme Bärde birazcık asıl sonra siz ışık üçün nämen pida edersiniz dällem. Nämen pida edip biljek ışıka duşdun. o näil sara bolýar Haçyn ışıkwa. Hemmekçe şowurlady pida etmeýär. Hemmesine şowur näme diýýär, şowur bahany beren ok. Jumaşyňa diýýär tutuş ömrüne beriljek ışıkwa, hisat edilmejek ışıkwa ol näme bagly mukadýan. o hisat edilmejek bolsa ışık bolmady Şoň güýjüne bagly mukadýan. Elbetde ýöne nämede pida edip biljek zatlaryň ütgem mukadýan. Şol saňa ýaşatýan duygular sebäpli. Halipaların var internet ulgamynyň söýgä etiren täsiri barada urdu. Şaýlyň meselem käbir adam aýdýar men Instagramda gördüm diýär, aşyk boldum diýär, soň süýdäne bolýum diýär. Ağlamadım diýär da. Men de Instagramda gyýra aşyk ýöne durmuşda aşyk däl bu arada täl pikirdim. Bir kino wa Türklerde men ente gördüm, görülmedim mon
Birazcık şoňa meňdeş zat dady. Men saňa däl sen portretiňe aşyk diýýärdi şolam. Ýene Instagram okýan görmeli, şonu düşünermi kam diýenne. Biramşda tema näme getirip bilemen. Inni sosial ulgamlarym ýetgeş Instagramdaky bilen Twitter'daki şu başlayan söýgü, ışk bir-birine tapatly mesela üçin indi näme garalýarda daş keşfine dällem men pikirlerine aşyk diýip şolaryň has ulur zatlygyny, has gowlugyny aýdyp geçýärler hemme ýerde. Şonu ýaly gürlenýär Twitter'da surat goýlanok pikir ýazylýar diňe. Has adamyň pikirlerini görüp bolýar şo taýda. Şoň üçin Twitter'dan tapsaň has gowmy, has gow tanaýanmy birini? Yo, inni Twitter'da da diýär yazanlaryna diýär inni men işlejek öz aýamyň üstünde durjaklar diýip toý eden soňra möýde ýatyrlar diýär ha. Sen işlemeli. Ondan kynna, olum kynna. Emme soreal däldir bir 10 sanany bir sanagy işleýändir ama. Aýyny sen 10 çypyl çykaryp öýlenen soň beýlek 9-nyň olar ýaly däl saňa peýdasy ýok-da no. Gram Twitter'da şu ýalak bir näme var. Ada başga biriniň tweetini göçürüp ýazan bolsa, başga biriniň pikirine aşyk bolup bolýar-da. Ýani bolarmy? Tweet göçürüş o manada. O inni men onda açyk başgarak görýän ekenim. Men şu Twitter diýen zaty ulanyp bara köp adamy şol pikir zat etdi. Koddan galdy. Meselem Aýdaly Amanow diýen biri bar diýil Twitter'da şo diňe 2 san mowzuk goýan ýaly kellemne. Onuň geldi diňe şu 2 tema ýerine galan zat şu kellemne şeýle koddan galdyr. Şolar men üçin şondan başga tema açyp bilmejek ýaly. Ýöne Twitter Space goýda, goşda şondan soň bu adamlaryň başga da takda pikiri bar eken o atynda. O da sol boljak eken muň bilen zat diýenlerim köp boldy. Ýani gaýtanmara aşyk bolmaga zeper berýän bolaýmasa Twitter. Şu wagt temamyz ışık bolýan ýarym saat ýaly gürleşdik. Diňe gyýzy gürleşdik da. Vay, näle Söýgü diýen zat diňe gyýza garşy bamy ýani. Başga zatlar söýüp bilmeýär adam. Adam başga da tat goýsa ýa gaýtam. Sebäbi Yo, meselem ingo görýän zadyň näme diýip sorasalar, birinji üçlükde gyýzam diýerler, onu maňa meselem nahar girýär da esasy. Ýöne aýdaly şahyrlar, zatlar, bagşlar. Gyýzy köp wasp edipdir, ondan watan wasp edenler bar bolýan. Nahar wasp eden ýok-da meselem. Doğru, yaman gow diýdiň şu wagtda. Şu söýgü diýilen söziň bizdäki manysyny aslında ütgöpdiler da mediadakylar, bagşlar diýip, şahyrlar diýip, söýgü diýse şol diňe gyýza bolan söýgü diýip, watana söýgü ýok, ene bolan söýgü ýok ýa-da başga söýgü ýok. Onuň bir hil adyny gow bermege ütgöpdiler. Aslında söýgüni bir burça diýerdiler da şu wagt gynansagam. Ýöne şuda diýer ýalana sorak galsak, gulluk etmedik adam watan söýüp bilermi meselem? Bilem o ýöne watan söýmek bar meselem öz kepkäriň gow ýerine ýetirmek eýam watany söýmäge ýetikmi kaýdyan watan söýüp şoňa söýgün görket. Elbetde men nahar goýup şirýän men watan söýýän nip bolmaz ýöne kär hökmünde. Bol gyýza gitdiler gyýza. Bäden. Bäden çırak çıkan. Çırak çıkan o kana. Ene söýgü diýjekden oradan da bir muhabbet çykmaz ýani. Men bir soru soraýyn onu. Enenin söýgüsi çagasyna dogry çyndanam nememi? Garşylyksız we hiç sada garaşman şo söýgü görkezýärmi ene çagasyna? Durmuşda hiç sada garşylyksız däl ho. Ene mysal üçin nämäni garaşýar, nämäniň külkülüne düşüpdir çagasyny söýende bir şonu gürleşeliňmi? Mehrem mam kaýdyn o ýerde ýam söýgün başga versiýasy girýär. Meselen içine. Aha, o şo sözü men näme eşdesim geldi. Akş inni şo mehr sözüni bunyň bir gyskaçyk manysyny aýdaý.
Mehru Allah Taala tarapyn berilen eýdimegem dogrudur, emma adam Allah Taala tarapyn berilen duýguy oşo garşylykdyr söýleýän, garşylyksız söýleýän duýgu da ýem söýgüde bolsa ýem näme. Onna şu an bizim şu elimizde 3 sany söz var. Mehr, söýgü, biram ışk. Ataş Alipa o aradakan pikirini aydanok, sebäbi onu Hemen aýtdym ha, ışık baranda diýdim ha, şo başda urunna uçmajak bolmaly esasy. O näme uçmajak bol? Ha, o screenshot diýdiň, düşünipli. Halipalarında söýgü var, başka söýgüler hem guruluşdyk, ýene söýgüsine guruluşdyk, watan söýgüsine guruluşdyk, ýene öýle esasy halkymyzyň ýa-da bir adamlaryň nemesinde bolan söýgü da söýgü barada guruluşyny wagtmy näme diýilýär bu? İlkinji söýgü diýip bir zat aýtýarlar. İlkinji söýgü diýär ýatdan çykan ok diýär, şo zatlara goşulýar. ilkinci söýdiň daştaýda Nur Hudaýoğlu ifada bir aýdyp geçeli. Salam aleykum am, gowmaya derler. Enne devam edip biler. Kim ol kim? Şimdi köylükde çoğu araşat yok. Araňyzda Nurda öýüp bagasy tesbire ýazyň. Biler. Yak. Araňyzdaki Nur Hudaýoğlu ifada tesbire garaşýar. Nur Hudaýoğlu ifada näme pikir etýäňiz? Tesbirlere gelin görleşelim. Kim ol? Ara ilkinji gitti yıllar. Men şonu ýatlaýan ol. Ne haçan ýatlaýar şon? Şäherde onu diýär. Şapatda onama. Ana ilkinji söýgü şo. Aýdymam gowy, aýdymyň ýatlatýan duýgularam gowy. Awa, goýdym ýat. Ýani ilkinji söýgü ýatdan çykmajak diýen o ilkinji söýgü gitçikkan bolýar ama ýatdan çykmaýan ýadyma da düşenok. Şola ýatdan çykan oy. Eger ýadyma düşenok bolsa entek ilkinji söýgü görmedik bolup bilýärmi? Ha o da ýaňamaýdyk geçdim. Näme bolmaly? Şol söýgüň seň üçin nähili möhüm. Şol ýalym kadiýanna. Nämeler pida edip bilersiň diýilýän ýerine uruluşdy. Demek kan söýmenlerde Söýgü üçin karyeradan nämet geçip bolarmy? aklyň bolsa geçmersiň ýöne bilýän geçenleri. Aklyň bolsa? Aklyň bolsa karyeradan geçmenler sebäbi o duýgy bir nämerakda gelip geçiberýär da ýöne karyera seni ömür boýy ekleýär da. Söýgü garyn doýranok diýäňna anna. Söýgü garyn doýranok. Kesit, jo avalına mokta, alipalar bula bolan, oýany. İlkinji söýgüni undurýar. Undurýar men üçin gitçikkan söýýän kan ýani ilkinji ýerde. Adyrak söýen bolsaň undursyň ilkinji söýgü hiçem undulanok. Men şeýle jogap bereyim. Men ilkinji söýgümi hiç unutmadym, sebäbi ikinji ýerde söýüp görmedim. Haçan sen bu ilkinji söýgüň haçan söýüp gördüň? Ömrüm boýunça dowam etdi. Yo, haçan söýdüň? Näçe ýaşyňda? Şey diýeýin, men ilkinji ýerde söýüp göremne dam çylýan döwürdi. O atam Türkçe videosy gidilýärdi. Anlam. Zam çawalsa maýa aýlar bolýar da. Awa. Yo, enne ýatdan çykmaz ýazan men meselem ors mektebe gitdim da 1-nji klassa. 3-nji klassa çen ors mektebe gitdim. Bolyn ors ýazan köp sowadan da onuň. Köpsini söýdim da aýsy birini ýatda saklaýan. Görüňiz diýip berdiň anna. Nadym hikmet tipinde da tipiş. Yok. Käbir adamlar şu söýgü bilen şu ýanky duýguny ýaman garýarlar. İkisi şowrda derler. Şu ikinjiň ady näme onda? Ors mektep bolup gidýärmen ady. Edil ben bärde onu näme edip biljekler. Keskitap at goýup biljekler. Onu şolky duýgy meňdeşdärmi kadiýanna? Aslında var. Hem teret Türkmeni söýseň söýgü, orsa söýseň näme şowurs söýgü näme liboy bolýarmy? Libov. Любовь, dämi? Ya familin mi libov mu?
Yani halipalar şu yerde memur teklif edecek bir da size. Söýgü temasyny bara bir ayal maşgalana, zenan maşgalana podcastymyza çağırıp soň bir gürleşelim muny sebäbi olardy belki başga duýulýandyr, başga şekilde garaýandyrlar bu tema. Yo sen pula bolan söýgüni gürleşer diýäňmi? Beýemdimi ho? Yo Beýemdim. ayal maskala boljak bolsa şonu gürleşmeli bolýarsymy? Sen näme üçin diňe Aşgabatly gelinler gödüň göstýändir gelmeýdiler. Eş Aşgabatly gelinler diýdiň o ýalty bolýar diýenler şolar üçinmi ka? Geçip geldi. Halipalar söýgü diýilýän zat taramada ama bak tetriýärmi adama. Bu ne üçin soraýan bir aýdym ady. Ol. Maymunam senden odan para. Bilýärmiň? Nawa o item senden mylaýym diýip dowam edýär. Aa. Sana ne de paralım diýär, mekan şoýda şolaýdym ýazdyranam söýgüde. Yo, var söýgü däldir oňa ýazdyran bergidir. Berge düşünmese ýazdyraýmasa başga da. Yo oňa aslynda ýazdyran söýgü däl, başda şo zatlar etdiren söýgü dänim, ýanky men aýtjanym da ol şu başda uranny uçutdur da, başda uranny. Soňa oturup nalaýa men sana näde barylym diýipler. Yo şu Hawa, ştaýda ataş ýaman mehumna ýatlatdy baňalay. Şu başda uçman lärligini menim şu wagt akıl etirdim. Şu ýoşşadan nämerme, ýüpüňi tanap diýilýärmi? Tanabyňy gön eline zyňmallar, ýoş-ýoşdan. Ýögsam ýanky uçuraýma mümkin. yo men ya uçan dostlarıma edil olar ýaly garanaklar da siz ýaly men ne tanafym şonda bolsun niýe? Men niýe şey tip söýjek. Durmuş menki dämi diýe tanapym islenme berjek diýe. Onuň mena mer garaýan olar ýaly, her kim olar ýaly metiplerine oýdýar. Yo tanap diýende özüň kontrolini diýjek bolmadym. Näme etmelimi ka diýen? Tanap diýeniň sen amaşalyp ýüpdämi o gara ýüp zat bolýar. Hawa. Yo ýalňyş zat bolýar-dämi ýöne Jylaňy bermek manysynda däl aslında men bärde diýenim. Su howdany bara. Şonu göreňe getir. Şonu aşyk bolan wagtyňyz şu su howdanyny birden ýaryp tutuşuny akydyp goýbermeliler. Sazyp durmaly şol. Ýogsam problema. Soň gaty puşman etdirjek zatlara sebäp bolýar da. Ýanky gyýdam şu sebäpden şolaýdym düzmeli boldum ka diýenler. Ýa bir pikiriňmi ýa men şunça meselem durmuşda gördüm bir onun kök söýeni gördüm. Şondan netije geldim diýip otýarmy? Ýok men şu näme etdim. Öz durmuş tejribem bar elbetde adyrak ýöne. Yani ýanky aýdym diňgänne şoňa düşünip bolýar daray. Dogry. Ştaýda näme söýgüň ziýanlar barada gürleşdik, ýanky aýdym gürleşdik. Näme ýatdan çykarmalyň jally diýilen kinoda bar men ýaşul wadyr. Şoň söýgü meni şeýdip taşrady diýen epizodyny ýatdan çykarmalylar. Hatda şol biziň edebi eser bolýar da kinoda. Şolaň arasynda şu söýgüni goýtarypleýän ka diýen şolam. Söýgü barada bara bu kino nemedir ol. Kitli kino var, Türkmen telewizionyna da görýär. Siz söýgü diýip kitli kino var. Yani söýgü adam lala adamyň dilini atşa da söýgü. Şonu ýaly gaýdyp aýdyp görän bolýar ol. Yani onu ýaly duýjam. Ýöne gurla oturanyň diline ýapýarly. Ýa hindi kino diýdiň on türklere görä bir söýgüň çyn bolmasy üçin niýe? Hukman bir tarap garyp bolmaly, bir tarapdan baý bolmaly. Indi kinolarda şol ýalykda. Şol esas hakik söýgüň şerti şol ýa. Meselem bir orta grupdan iki maşgaladan gyza bolan hakik söýgü diýip bolmaýar diýär da oňa. Hukman biri garyp bolmaly, onuň oğlan baý bolsa meselem Range Rover diýip maşyna var, şonu sürmeli. Hakik söýgü bolmasy üçin. Hawa menem näme getirdim. Ödüm şo kinolarda meselem garip tarap has gedem bolmaly näme bolar? Baý ora. Aha, o baram şoňa agert söýgüler nemelerde, holdinglerde ýa-da ulu jaýlarda ýaşalýan ýalak gelýär maňa. Şu holdinglerde da esas Türkmenkam
Şu holding diýeniň daşy aýna uzunjaýlar bolýar dämi? Hawa. Nese Türklen kinilýana kinigel men türkmeniň söýgüsýenne hemişe şu ýadyma düşýär meselem. Agylar paty ýokpýar, asan o işte bir oglanam şu aşyk bolýan oglan aýt kino doýadym açana şu var. Ay barya laqat ya patadan gitip baryan aýdara laqat ya şey diýä birini gowurýar. Ondan şu partiyam galda, parta maşinler geldi, parta elde ýolanok da. Innen bir hille hakyky söýgüm ýok ýaly bir hil. Yok, sen biraz yanlış neme Akşalipa. Ha. Partayımdan son köy neme? Daha da geçti deptere geçti. Ondan son hakik söýlerini etip durýar, ýolla ýörep barýan. Bir-birini deýädenim şu hukman biriniň eline kagaz bolýar. Ha. Şolar ýere atja, ondan bir list iki bolup tutýarlar, şu hakik söýgü bolup gidýär. Ha. Türkmen kliplemezde bu mesele köp işlenen aslında. Ýere açan Seretsen. listerim doğru şakta şahat atnama ya bank hasabat yani näme diýem. Redara Awun var. şol üniversitede da dokument tapşyryp gelýän bolmalylar. On deme olan portföy yok muka. Näme üçin şoň gujoklap gelýärler? Aýyn şol hakik söýgün tapşyryp bolsaň. Awa portföy almaly dar Şo bolupdylar. eline çykýan bolmalylar 5-6 tane kitap alyp şähere. Şo ýollan çatryk gereklerine gelýän bolmalylar. El kitaply. Anlajan şuň ışkym tapaýyn diýip. Bu da tökman kitap ýa-da depter bolmaly ýa näme 50 listlik A4 kağıt alsam bolýarmy? Daş bolmaly dal, şu pitramaly. Ya şo putraryalak bolsa bolýar-da, näme hökman näme? Yani oraya gatam tutramel. Kinem oturun vaktim. Şonu ýygyna toplayalmela. Gatam tutrasa da bolan. Çammaly oturanda el yeter ýerde bolmaly garaz. Hakyky rak bolmas üçin kagadan boş bolmaly da burlaryň kopýasy ýa-da atosas gowulýar. Yo, biram şowa, ondan biram neme çykdy soňky döwürlay. Ýaşlygyň el zontiksi daşara çykýarlar. O daşara ýaş ýagtyranyny görüp dursaň zontiň alarsyň ha. Doğru. Vatan havarlaryna görülýär, Mar welaýatyna plança götürüp ýaşly boljakdyr diýse, dörröw taýýarlanyp, zontiklerini alman näme domyň gapysyna garaşýarlar da onu. O el zontiklisem zontiğin zıngıpsa dedim. Yani var Türkmenlerde en köp diye aşık olmayan yer toylar diye. Doğru mu şol? Şol doğru. Toy ulaşsın nere? O toydan o toy ulaşıyor da şu toylar şondan marketler awa. Doğru. Ha yaman hakik şo söýdük onu diýip şondan gelýän bolmaly. Toylar başga toylara sebäp bolýanlar, sebäpli. Gornalar bolmaly. Yani o da mesela toyda hatta birini göreýmeseň başga haçan barja. Partiyagymda. Endi partayagymda mes pon sorun çykýarlar. Diňe gözün görüp däl bir dol görmeseň kynda. Akş men özüm awaly partayma gördüm, awa toylarna gördüm. Ataşýarda mamla. Ilki toyda görýän ýa-da mektepde görensiň partayym şoň dowam edýän ýere. Ölen partayym näme däller? Has başga adamlar amma nätan ýüzlerem ba bolyn. Has gyzgalanlyk etýär garaz şo duýgy. Nemes köp, näme diýilýär şoňa? Excitement has köp bolýar. Onu şäherdekiler söýüňoraň hakyky söýgen başyna. Yok, onu izek bolamak. Men ol şäherlerden şu at men özüme düşman ýasasym gelenok. Oňam düşmanım köp. Neme men özüm awal bolan üçin o arada aýdyp berdim da. Asan ýeketut meselesi näde peýda bolýar şu? Ýeketut ol şol potrat ýerleriniň birazjyk çolarak ýerlerinde bolýar da. Ýöne neme bolmaly? Party ýygylýan bolsa, ökman diňjalynýan ýerler amma da party ýygym gidip durka diňjalynýar, çaý içilýän ýerler. Şondan has uzakda bir agaç bolýar. O ýöne oňa uzaklygy neme bolmaly? Hemara ýörek gidip bilýän bolmaly, hemem bärde çaý içip oturanlar şeýdip seredenler, ol aňardaky ýeketudyň düýüne oturanlar kim aý diýip görüp şonu tanap bilmeliler. Şo rowan içen bolsa.
Ha şu yerde bir badı belli olmaly ýöne kimlik belli olmaly däl-de. Hawa garaz bel bolmasa da yani yok yani yürek gidip bolýan uzaklykda. Biram hiç kim tanamallar. Biram indi näme arada gurlaşalyňmy? Söýgi iki kişinin arasında diýerler. Men bir gyz bir oglan. Ýöne şu bir gyzyň kaptanyna ýene birsan gyz bolýarlar hokman. Uf, ana iň problema şu ýere. Kıyınlaştırýar şu. Olar näme dedäl? Gatwyr işe yaranawam diýip biljekkel. Sebäbi ýanky ýerde garawullap berýär ýa-da şol ýeke tudugan şana gidilenne şol organizowat edýän zat şo bolýar aslında. Şo beýleki gyz bolýar ýöne käbir halatlarda şo ayaga da çalyşýar. Şo arada da pikirleňňizi bilesim gelýär. O falan hatayı bir rakit vermeli. Sen dönüyorsun verebilir. O ente tanışmayla. Hawa ýa-da mysal. Salam hatayı rakit vermeli. Ol salam hatayı görme gatayı görsen gatayı yırtay hatı diýerler mi? Näme diýip berýärler şoňa bilýär. Cumaş näme üçin gerekliligi barada aýtdy da Akş bilen Ataş siz näme diýeňiz bu üçünji şahys barada. Mene bara şunda birinji hat ýazdy diýende ýadyma düşdi. Men şo bir ýatlamam bilen dolaýyn şu sözüm aşany. Klas bir mektepde klassdaşym gowurtdym, özüm şoňa hat ýazdym. O da hatam näme o gyzyňam ejesi zatdy. Mugallim ne mektepde. Ondan zatdy hat tutuldy. Näde tutuldy bilemok şo gyzy ýetýänçe ýa bir mugallim öwrtdir mugallimim geldi hemen oturtdy da. Hat okudy. Giýewala gelberdi. Men tahta çykardy. Begenim indi giýewala diýen sen bara. Aýyny soňra goplany däriп hak diýdim. Yani Gulagyň düýüne bir şappat berdi. Birinji şappat ýadymna. Ondan soň ýadymna däl nädip o tahtan süsüreni ýady. Ondan sonra soň goýdum men hat ýazma. Şondan soň gorkýan boldum. Haty goýdum. Garaşdym näme açarly. Sosiallam çyksyň zat. Göni özüne ýalyp bolýan. Şeýdip aňa çalam gullagy gitdi. Orta yaş sendromu diýerler bir zat diýerler şoňa ýakyndat bolmuşyň. Olam nime diýär ikinjini buýdy başlaýdy diýär aşaňda. Menem eşitdim o şu ikincilere sebäp bolýan şu diýär erkek adam paher garrap başlasa şol öz näme organizma tüle söwüş başlaýar diýär-de. Demetin doğru bolýar da erkek garrasa erkegidir aýal taşlap parkaýdyr diýip bir söz bar. Şo doğru bolýar da. Gowsezek ýani. Doğru bolýar. Onu ikinji söýgülerini gözläp beren erkek adamlaram ýazgyrmak ýalňyş bolýar onu. Ýanky nemeden uğralsak. Ol bir adamyň tebigatyna bazad eken aýdyp berşiňiz bara. Adam gelnek zat däl bolýar da ol. Ol ýöne belli bir ýaşda ýöne ýadyr gel. 30 ýaşynda gözläp sol bir kilrak bolýar öýden o belli bir ýaşy bar öýden o. Näçe ýaşlar aralygyny şonu tebigat diýip pasap etip bolar. Emeňiz ora 45 ýyldan soň bolýar öýden. Ýöne türk bir aýtýar bar 40dan soň bir kamady ýa ol ýöne ýa küçünde işler öýden. Yo şo ýaş bara edil 40-dam hadyn şu wagt 50 barandyr. 40 öň 40 bolan bolup biler şu wagt açyk tüýjandyr şol. Ya ösüden Cumaş näme diýilýär şu türkleriň ikinji bahar diýilýän zadymy şo? İkinji bahar bolup biler o. İkinji bahar diýen ikinjiň bahar bolmalymy ady? Yok. İkinci adam diye ikinci gerek diye gül açıyor diye. Şöyle belli bir yaştan sonra. Mesela marani adamın diye İngilizce galya zat diye söýgüli diye aýdyp bilmedik diye mesela. Ol näme Serdar Haýdarowyň täze çykaran aýdym bara ýazylmajak goşgular diýär. Hawa gatwa. Şolom bir aýdy ölmän hem şonu ýakynda bolupdyr da bolmasa hem şu ýazmasyna goşgular diýär. Mümkin. Men şol aýdym gatygyna işlekenlidim bolan nemet araňyzda gülünler bolýar ýok bu tansyp alnaýdym diýip. Ýöne diýmek her kime ýaşatýan duýgular başga da.
Awa menem şo duýuga aşyk, şol aýdyma aşyk boldum mara goýup bilemek. Lukda. Bir adam bir zat aýdyp bilmese, belki ne boldy? Mesela içinde hasıl duygu galyam ýa-da gurlaşyp soňundan söwüşde hasıl duygu galyam. Aslında şu aýdyp bilmezlik ýa-da aýtmazlyk gowdy ýok. Edil muny Ýewropa tarapda, Gunmatar tarapda hemme zat açyk bolmaly. Biz hemme zat gurlaşmaly diýler bolýan. Ýöne aýdyp bilmezligem, aýtmazlygam gowdy ýokmy hadiýan. Yani aydan soň garşylyk tapyp bilmezlik näme? O da täze tejribelere öwre diýär durmuşda. O soň gaýtam şol neme diýär? Garşylyk tapmaýaňa özüň has kämilleşdirýän. Başga ýollar, başga kanallar gözläp başlaýan. Iň bolmanda ýatyp galandan atyp galmalymy ýa? Hawa ora era şol. Kızları nemek ben ırmağın goýol näme şu wagt? Ben diýdiler näme? Näme? Ben diýerler, ben diýerler, ýa ben. O nämçine gyýlar maşynada ama düşünen oko. Wara şu gydyrmak meselesi ýoň kynly 10 ýyl öň wara. Ýöne inni bir hillek ansatlaşdy ýalym hadiýan, ansatlaşan ýalym hadiýan. Al arz bilen şey ütken ok näde bansatlaşdy? Şundan sebäpli ýoň meselem köp talaplar bolýardy. Okan bolsun, kesipli kärli bolsun. Inni wara okumagyň, diplomly bolmagyň hiç ýylykän aýratynlygy ýokdy, belli boldy hemme zat. Gatmälym bolup galdy. Şans üçin merak boldum hadiň. Ugur tapyzlar çakkanlar ýa beýleklerim. Ýaly. Bilemek, ansatlaşdy pikirine goşulamak, näme göni ýazyp arkaýyn habarlaşyp bolýanlygyna goşulýan. Inni üçinji şahslara da gerek ýok, hat ýazmagam gerekkä. Ýöne Akşaly bana aýtýar, okul bolsun näme zat diýär. Binni erkeklerde de başga erkekler näme diýär. Uşalar da diýerler. Bu jog çamja namazça diýerler da. Bir mutluluk üçin erkekler. Menem bir saýada ýakin gurlaşanlar şowat bilemek bolan. Şu tema haçan geler kakdyp garaş otyrdım. Yaman gowy ýere nokat Ýöne üç sözü ören ýerlikletip jemledin maşallah. Şon täzeden gaýtalaýaly. Bu jog çamja namazça diýerler da. Hawa, bolum şol 4 bolup hor bolup bir gede gaýdaýalyň. Hem dinleýijiler bize hem has gowy ýadyna alar. 3 Bu jog 2 Derhal sağlasana. İşte bu Täzeden sana 3 2 1 Gowja. Çamja çamja namazça. Hawa. Tawon berek. Men şu ýerde kellem garşdy. Namazja bolandyň ertirne hota bolýam ýa, daş wagtynda. O benim için esasy- tamam. Bolan gaýer tiram. Ya da esas sözlerini bilse de bolýar ha. Ýöne gowja diýäniň gowja denne odan nidindir on akçamja diýäniň näme taýda? Yok çamja diýerler. İki hemme tarapdan çamja ýa-da çam diýerler. Ýa da gowsere diýerler. Diýerler buram. Fizik taýdan çamja diýerler. Gurat dolýardy ama ýalňyşda da. Kompakt bolýardamy inglizçesi? Şu yaman çamyda ken açmary diýerler. Şu many da çam. Akçamy bolmak üçin boy näçe bolmaly? Kompakt tarapyndan seretsen ölçew bermer olarsyň jumaşyny şu wagt. Onlar bady olur şowlar olur. Meýdan onlar 90 bir zat diýerler o indi ýol. 180 ol kitden 180 litre 90 akçam bolany olam ulu bolýardy. Ya şemal uçky diýärdi ama ýa. Bilen bu kriter var ol. Aýdym ama da 90. İsmail Ýekadan sonra mar bolýardy. İsmail Ýekadala, İsmail Iq. Sen o arada son fikirlerini aýtsaňyz jemlesem bolýar halipalar bunu.
Suyu arada men dällem mollun pes mätä ziyade zelil urla saat gowalar mı kadiyan? Benge doğru maysam edebi dilim yetenok. Sen bıraktar o kap beray. Me okuyacak zaten yok ya ne me bu ismi de me aman diyeceğim aydınmadı. Şoňlanjy mäle söýüýoly kyndyr garadyr aktyr şonda da söýgü aktyr diýär. Berekellah. O malades. Awalama halypalarny köwelmende görüşýänçek. Sağ olun. Oğlum sağ oturun. Siz hem özüňiziň üýtgeşik bir söýügi hikaýaňyz bar bolsa, tesbirlerde biz bilen paýlaşyp bilersiňiz. Sağ olun.